Orsiet bir näçe Ukraina şäherinden şol sanyny ençime unläp topa tutulan Kiýewden we Port şäheri Mariupoldan ilatyň evakuasiýa edilmek üçin 8 martda insanperwerlik koridorlaryny açmakdygyny aýtdy. Bu habar iki tarapyň arasynda geçirilen gepleşikleriň 3-nji tapgyryndan soň peýda boldy. Ukrainanyň ýokary derejeli resmiýeti howpsuz koridorlary gurmak meselesini kizidik bir ilerlemäniň bolanlygyny aýtdy. Çıkış koridorlaryny gurmak iki tarapyň arasyndaky oňuşmalygyň bir meselesi boldy hemde odalky synançyklaryň şowsuzlygy sebäpli Rus topuna tutulan we ýygdyderli bombalanan şäherleriň içinde müňlerçe adam çykyp bilmän garly. Şu aralykda Ukrainanyň günne gorundaky Sumy şäherinden açylan bozgun koridor arkaly ilkinji bozgun awtobuslarynyň çykyp başlandygy habar berildi. Sevitin gubernatory Dmitri Zhuiski 8 martdaky video beýanatyna ilkinji awtobuslaryň Orsiýetiň serhetinden 50 kilometr uzaklykda ýerleşýän Sumydan Ukrainanyň merkezi şäheri Poltava, takminan 175 kilometr günortada ýerleşýän ilatly nokada tarap uğralanlygyny aýtdy. Emma muňa garamazdan Ukrainanyň Gorunmak ministrliginiň maglumatyna görä, günorta Mariupol şäheri üçin alasylan başga bir gumanitar koridor Rus güýçleriniň hüjümine sebäp boldy. Düşman gösgöni insanperwerlik koridoryna gönükdirilen hüjümleri amala aşyrtyp ministrlik Facebook'ta habar berdi we goşunyň çağalary, aýallara we garrylara şäherden çykmak mümkinçiligini bermänligini aýtdy. Orsiýetiň Gorunmak ministrliginiň maglumatyna görä, evakuasiýa ýollarynyň açyljak şäherleriniň sanyny Kiýew, Çernihiw, Sumy, Harkow we Daşgawalan Mariupol şäherleri ýerdildi. Emma olaryň ählisiniň çykyş ugury Orsiýetiň we Belarusyň üstünden geçýär. Kiýew bu teklibi bir ýam ret etdi. Mariupolly Gara deňziň oýundaky Port şäherine 430 000 ýaşaýjynyň ýaryny goly 200 000 çemesi adam ol ýerden çykmaga çalışýar. Ukraina prezidentiniň geňeşçisi Mikhailo Podolyak gepleşikleriň 3-nji tapgyr gutarandan soň umumy ýagdaýy gowlaşdyrjak hiç bir netijäniň bolmanlygyny aýtdy. Ýönel gepleşikleriň dowam ettiriljekdigini hem sözüne goşdy. Orsiýetiň wekiliýetiniň ýolbaşçysy Vladimir Medinski hem gepleşikleriň dowam ettiriljekdigini aýtdy. Ýönel bu gepleşikleriň ören kynlygyny hem oýnaldy. Dogrusyny aýtsak, gepleşiklerden garaşýan zatlarymyz çykmady we innikkedek möhüm ädim ätjekdigime umyt baglaýar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Birleşen Milletler Ümmetiniň gumanitar ýolbaşçysy 7 martda adamlary özleriniň saýlap alan uğruna goýbermäge we duşmançylyk sebäplerini insanperwerlik kömekleriniň ygtybarly geçergesiniň üpçün edilmegine çagyrdy. Martin Griffiths BMG'nyň Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde öz idarasynyň gumanitar kömekleriniň berur ýerlerine giň meçherde ýetirilmegine ýol açmak maksady bilen Moskwa, Rus goşunlary bilen işleşjek bir topary iýerenligini hem sözüne goşdy. Griffiths iki tarapyň bu urda hyzmatdaşlygyny gotlady hemde gelýän sagatlarda has ilerlemäge umyt bildirdi. Griffiths BMG'nyň we onuň hyzmatdaşlarynyň eýýäm ýüzlerçe miň adamy azyk bilen üpçün edenligini, bütünlüğüne azyk programmasynyň bolsa Ukrainanyň içindäki 3-5 milyon çemesi adama gysagly azyk we nagd pul kömegini bermek üçin üpçünçilik zynjyryny döredýänligini aýtdy. Bundan başga Ukrainanyň Gyzyl Has guramasy müňlerçe adama araççylyk we azyk bukçalaryny, ýileşikleri we derman paýlady. Şu aralykda Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşogly, Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen Ukrainanyň Daşary işler ministri Dmitro Kulebanyň 10 martda Türkiýanyň Antalya şäherine duşjakdygyny we bu duşuga özüniň hem gatnaşjakdygyny aýtdy. Orsiýetiň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Maria Zakharova Lavrowyň Türkiýede guraljak duşuga gatnaşjakdygyny tasdik etdi. Ol üç taraplaryň duşuk aradaky alalaşyň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan arasynda bolan telefon gepleşiginde Türk lideriniň başlangyjy boýunça gazanlandygyny aýtdy. Kuleba Ankaranyň beýanatyny tasdiklady we Lavrov bilen gepleşiklere taýýardygyny aýtdy. Edil häzirki pursatda duşuk oňuna berilendi. Gelin, onuň Antalya uçuşyny görelim. Soň menem uçaryn. Gelin oturup gürleşeliň diýip Kuleba aýtdy. Ýöne Kuleba medeniýet ýygyny eden çykyşynda Kiýewiň döwlet üçin wajyp bolan pozisiýalaryň hiç birisinden ýüze gurmajakdygyny hem sözüne goşdy. NATO'nyň agdasy bolan Türkiýe hem Kiýew hem Orsiýet bilen ýakyn ara gatnaşyk saklaýar we Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin 24 fevralda Ukraina goşun sürýänligini eglan edenden soň başlanan uruşyň besedilmek üçin bir näçe gezek çağırış etdi.